Eýran Ýemene ynsanperwer kömegini alyp barýan söwda gämisiniň ýany bilen 2 sany söweş gämisini ugratdy. Birleşen Ştatlar bolsa Eýranlary gözükçülük etmek üçin öz söweş gämilerini berdi. Bu barada kardeşim gödeliň taýýarlan giňişräk maglumatyny bilelikde dinläliň. Eýran Ýemene ynsanperwer kömegini alyp barýan söwda gämisiniň ýany bilen 2 sany söweş gämisini ugratdy. Birleşen Ştatlar bolsa Eýranlylara gözükçülük etmek üçin öz söweş gämilerini iýerdi. 19-njy maýda bolan bu ýagdaý Eýranyň gämileriniň öz ýüküni düşürjek diýip Ýemeniň Hodaýda portuna golaýlan pursatynda ýüze çykdy. Emma Ýemende Eýran tarapyndan goldanýan hudki gozgalançylaryna garşy howadan zarby urýan Birleşen Ştatlar we onuň ýaranlary şol sanda Saudy Arabistany Eýranyň niyetine hüşgärlik bildirdiler we Eýranyň gämileriniň kereyadymyny ýygyrladylar diýip Pentagonyň medeniýet wekili polkownik Steve Warren aýtdy. Warren Eýranyň haýtada bolsa bir primi ulanjak bolmagyndan aladalanma bildirdi, emma biz bu barada çaktan aşa howatyrlanmaýarys diýip belledi. NBC News neşriniň gorunmak departamentiniň resmiýetlerine salgylanyp habar bermegine görä, Birleşen Ştatlar Eýranlylara gözükçülük etmek üçin suwda ýüzýän dikuçar göteriji Iwo Jima gämisini iýeripdir. Birleşen Ştatlaryň beýleki 4 harby gämisi zerur ýagdaýda jogap bermek üçin günbatar adyn aýlygynda ýerleşdirildi. Birleşen Ştatlar Eýranyň Şahed adly ýük gämisindäki ynsanperwer kömegini Djibouty'niň golaýynda ýerleşýän we Ýemene kömek paýlamak goýunça Birleşen Milletler Guramasynyň gözükçülügindäki merkeze iýerilmegini haýyş etdi. Eýran mundan ýüze berdi. Saudy Arabistany we onuň aýlygdaky ýaranlary Ýemene barmaga finansiýan ähli gämileri barlaýarlar we Ýemeniň aglaby bölegine şol sanda Hodaýda gözükçülük edýän gozgalançylara ýara geltilmeginiň öňüni almaga çalyşýarlar. Eýranyň resmiýetleri hudki toporuny ýarag bilen goldaýanlygyny ret edýär, emma Saudy Arabistanyň ýolbaşçylygyndaky güýçleri öz ýük gämisini barlatmaga ruhsat bermejekdiklerini aýdýarlar. Eýranyň hereketi Tehran bilen gapma garşylyklardan saklanýan we Eýran gämisiniň oňyn ýük alyp barýanlygyny aýdýan Birleşen Ştatlar üçin çözülmesi kyn mesele döretdi. Emma Birleşen Ştatlar Eýranyň Ýemene hiç bir gözükçülüksiz erkin geçmek boýunça hoply tejribe ýol açmagyna we ýaragdaşamak mümkinçiligi eýe bolmagyna ruhsat bermek hem islemeýärler diýip NBC-niň çeşmesi aýdýar. Şol bir wagtyň özünde de Eýran ýük gämisine halkara gözükçülerini goýberdi. Birleşen Ştatlaryň resmiýetleri muny propaganda maksatlary bilen düşündirdiler. Gözükçüleriň biri Germaniýaly siýasy aktivist we Germaniýanyň ARD telewizionyasynda işleýän Christoph Horstel bu duruşuna bir ynsanperwer missiýasydyr. Bu ýerde ýanymyzda başga hiç hili gämi ýok diňe Eýranyň harby gämileri diýip Reuters agentligine aýtdy. Şol bir wagtda Horstel 18-nji maýda nämälim uçaryň gäminiň daşynda 3 gedek aýlanyp geçenligini aýtdy. Eger howa we gäminiň tekniki ýagdaýy ýol berse, biz bab Almande bogazyndan ertir ýerden geçeris diýip Horstel aýtdy. Eýranyň Şahed gämisiniň kapitany Masud Gazimir Saýydyň gäminiň adan aýlygyny Gyzyl deňzi bilen birleşdirýän Almande bogazyna 21-nji maýda girjekdigini aýdanlygy habar berildi. Kardeşim gözeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Gepleşigimizi türkmen-owgan serhediniň golaýyna bolup geçýän wakalary deýişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owganystanyň Türkmenistan bilen serhetleşýän Bathy welaýatynyň Marçak etrabynda howpsuzlyk ýagdaýlarynyň ýaramadlaşmagy netijesinde müňlerçe ýaşaýjynyň türkmen-owgan serhediniň golaýyna gaçyp barmagy mejbur bolandygyny habar beripdik. Marçak etrabynyň ýaşaýjysy Muradyň aýtmagyna görä, häzirki wagtda müňlerçe ýaşaýjy türkmen-owgan serhediniň golaýyndaky derýanyň gyrasynda ýaşaýarlar. Ol ýaşaýjylara adyk terişdeleriniň ýetmezçiligi edýän hem belleýär. Şol bir wagtyň ödünde Owgan hökümet güýçleriniň söweşçilere garşy operatsiýalary geçirmegi netijesinde söweşçileriň käbir territoriýalardan ýyda çekilýändigi we derýanyň gyrasyna gaçyp baran ýaşaýjylaryň käbirleriniň ýyda etraba dolanýandygy habar berilýär. Kardeşim Muhammed Tahir Türkmen-owgan serhedine gaçyp baran Marçakly Murat bilen söhbetdeş boldy. Murat töwreňizde indi başga da obasyndan göçüp gaçyp gelen adamlar bar diýdiňiz. Şu töwreňizdäki ýagdaýlary bize suratlandyryp berýärsiňiz. Nähil ýagdaýda ýaşaýarlar? Bir ýandyrasy käsine darakty ýetirip durýar, daraklar, götün ýaşaýarlar.
kâsine ana bir düşen bir tüplen bir sogapda oturlar kâsine ana bir wagtlarda ýeri bar eken täze komşularynyň ýanyna gelip ýerleşdirler. Ana şeýle ýerlerde kynçylyklar berdi. Owada bäşler galan, oýlary tapla galan ýaýyla urap bolan. Ona da teýýar. Üniversitede zat edip kynçylykda suwak millet bir şeýle Marçak oturşy şeýle derýalara bilen aralykda derýa Türkmenistanyň bir derýasy geçýär derýanyň tarapyna Türkmenistanyň hemaýet edip indi setine atma teýýar da atma täliň bizim taý gelip atşyllar diýip ana şeýle bolsa tokoýlarda çygaplarda derýalarda çogaptyrdy. Ana şol ýerlerde ýaşaýarlar. Şu obaların terk edip şu deryan gyrasına baran adamların sany näçerek bolmaly Murat? Marçak tany şöyle 30 000 nefutan, 30 000 şöyle 10 000 nefuty şöyle derýalarda ýaşaýanlar şu wagtda. Näçe gün boldy derya gyrasına gaçyp baraňyza? 3 gün bolýar. Şu 3 gün biz derya gyrasynda kynçylykda ýaşaýar. Açyk meýdan bolsa, tokoýlyk bolsa bir ýatyp turýan ýerleriňiz nähili bir nirede ýatyp turýaňyz? Çağala çuğalar näme bir dara taýsy bir ödünü tokoýrak ýerler ki mana daraxty nötre taşlapdyr. Her kim ana sogap buralara da gıttırlar ýerlerine. Şöyle bir uğraktır diýen ýerlerde ana şöyle ýaşaýar. Şu ýerler eýlip goýup birinde bolmasa birinde bir ragamyr tamdyrlar. Näme ýapan bolýarlar, birini iýen bolýarlar. Ana şöyle kynçylyklardy ýaşatyrlar. Iýjegi şekratlaryňyz barmy? Ýeterlikmi? Yetmedi. Ana bir golda suwana onda bamsyn bir urasyp ana ol uğuna kiripdir. Beýerlenmändir. Ana kynçylyk ýerlerinde ana bu bir alıp kiripdir. Bir kelmändir. Akelmedigen öýrekden alıp ana şonýa bir ýerlerde ýaşap oturýarlar. Siz Türkmenistanyň serhediniň gapdalynda ýerleşýän bolsaňyz, aramyzda we derýa bar diýdiňizde, Türkmenistan tarapyndan bir ynsanperwerlik zat diýip bir kömek geldimi, kömek boldymy aňyrdan? Yok. Türkmenistan tarafından hiç sebep olan zat yok. Hiç bir dereklendiren, hiç taraftan gelen hiç bir dereklendiren zat yok. Ni Ýöne hukumatymyzdan, ni Türkmenistan hukumatyndan iki taraftan bize kömek yok. Bize Hudaý kömek etse, bizlerin dünýä bir ýaýladyp bir kömek borýar halatlara ýetişdirgeniz, haý taraftan bolsa millete bir kömek bolsa. Ýerleşýän ýeriňiz bir açyk meýdan bolsa, ýa-ni bir tokoýlyk zat diýdiňizde, indi çağı çuğa bir keselleýän halatlaryňyz bolýandyr. Wagtlaýynam bolsa bir pena sorap Türkmenistana bir ýüz tutduňyzmy, ýüzden halatyňyz boldymy? Şöyle o YouTube'lar, yaşlılar bu teoriyaslar YouTube'lar ondan bir edilmez. Biz hiçbirle hiç edilmeyecekler. Biz yok artık koreli tek hiç edilmez. Ölçümüzden bir şey yok. Kıyınçılıkta millet yaman kıyınçılıkta çok zahmı olan adamlardan hiç yerin kömek olman. Ay bir ölür içinde öyle yetiştirip bir yarım an milletten ölünen manası teyyarın grup demedenin. Ana sonyalık kıyınçılık yerdeler nerede gidip tu. Onda edilçi gün sizin nähili kömege zerurluğunuz var Murat? Aram millet var önünde bir arkayın yatasa ondan derken bana yeriçeri olsa zahmetine, keseline, yine orladına davayı kömek olsa derken doğruya gelip durursa ana sonra yalıp tiz kömek bolsa milletin zerurati var. 3-4 gün boldy. Şu derýan gyrasynda ýaşaýanmyzy diýdiňizde, birinji nowbatda şu obaňyzdan näme üçin gaçmaga mejbur bolupdyňyz? Näme boldy obaňyzda? Näme ýagdaýlar bolup geçdi? O taýda burmun tärik ýene ozanyň bardan geldi, obary basıp aldylar. Şu hukumatyň ýani bir postlaryndan daşda duran saraýlara bar gelip ýerleşdiler. Çok ýerleşenler sen saraýyň içinden gelip ok atyp dursa okubadan sen atypdy, teýýardy ýokardan saňa degipdi. Şoň üçin merden göz canly gorajak bolup millet hem ozanyň şu talibanlar çıkın, diller gobermejek bolsaňyz diýip kowy çıkarıp, ana şöyle taşıklar millet göz canly taşıp çıkıp berýärler şöyle ýaşaşýarlar. Öňrägen bir 20 gün öňme 3 hepde öňrägen bir şeýle ýagdaý gaýtalynypdy dämi? Owaňyzda bir adamlar gaçyp derýan gyrasına çykmaga mejbur bolupdy. Endi bu sähelçi wagtyň içinde ikinji gerek şeýle bir ýagdaý gaýtalanýar. Endi munun beýlek näme eksek diýäňiz Murat? Ediki özüne hukumatymyzdan ana gelerlerin postal törle wagt ýerler öýlenýär. Biz wagtyny özümüz ýerleşip oturşymyzy söýle bir eteginde bir abaly suw ýer berlerse söýle sonuň çoklaryn eteklerinden ýerleri postallarla ýerler eger sorya bolup aramlyk bolar hukumat tarapyndan hemaýet bolýar. Şu ümitlen ýaşap oturýar. Obaňyza haçan dolanmakçy ýa-da obaňyza dolanmak üçin bir kynçylyk barmy? Obaňyza dolanmak üçin şu wagtda indi ýöne hukumat geldi. Şu hukumatdan çekinýärler ana sen gitsin, näme gaçýatyň, näme taraýyňlar warsyn diýer diýip ana sonda çekilip size suwak ýatylar. Eger şöyle halat bol, şol hukumat bir helalet etse başga nädimi diýip gaýtmak bolýar. Gaýdana barmy ýekdigi? Awa ibsilleden mana häzir ben söýle tiri boldy köprek gidip ugratdylar mana eskerler gorýarlar ýani mana adam ýazyp alpyrklary o taliban mesela umarikme dowlsyn plany ýa-da hiç olan aralığında söýle gurunlar wa eger şolara bir sorular ýaly millet ýa-da millet Marçak oturjak öýünde
Dikkat gidip dörler yetip bitýänem ba. Bolýa Murat, beren maglumatyňyz üçin köp sag bolun. Kardeşim Muhammed Tahir'in geçiren söhbetleşiğinden hem ma'lum bolşaly söweşijileriň hüjümlerinden we Owgan hökümetiniň söweşijilere garşy amala aşyran harp operasiýalaryndan gaçyp türkmen-owgan serhedine yerleşmäge mejbur bolan Owgan sanly türkmenler Türkmenistanyň hökümetinden henide çenli hiç kömek gelip gowuşmady diýerler. Türkmen-owgan serhediniň golaýyna baryp yerleşen müňlerçe Marçaklynyň açyk meýdanyna ýaşaýandy we olaryň adyk ýetmezçiligi bilen ýüzeýi dolýany barada habarlar gelip gowuşan mahaly Türkmenistan bosgunlara, hususan da Owgan sanly türkmenlere nähil kömek edip biler. Ýurdun kanunlarynda nähil mümkinçilikler göz öňünde tutulan. Kardeşim Gözel bu mesele bilen gyzyklanyp Türkmenistanda grajdan aktivisti Nurberdi Nurmehmedow bilen söhbetleşýärler. Türkmenistanda bozgunlar meselesine çemeleşmek. Bozgunlara, hususan da Owganystanly bozgunlara, Owgan türkmenlerine kömek bermek üçin Türkmenistanda kanun taýdan, resmi düzgünler taýdan nähili mümkinçilikler bar. Şu arada gurrun bereýäňiz Nurberdi. Türkmenistan devletinin bozgunları kabul etmek, olar bilen içeşmek bardaky zerur bolan instrumentariýalary yeterlik derejede bar. Aýdaly Türkmenistan bir näçe ýyl bäri bozgunlar bardaky öz kanunyny ütgedip, özgördüp, täzen kabul edip gelýär. Sol kanunyň iň soňkysy 2012-nji ýylda kabul edildi. Sol kanun esasynda da bozgunlar kabul etmek mümkinçiligi bar. Onun başga Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasının bozgunlar bardaky konvensiýasyny ikrar eden döwlet. Sol esasda Türkmenistan özüne ýüzlenen wagtynda bozgunlary kabul etmeli döwletleriň bir hökmünde bozgunlara bolan gatnaşygyny sol esasda gurmalym kadýan. Onun başga Türkmenistan'da bir yarım ay cemiyeti var. Sol cemiyetiň üstü bilen bozgunlara kömek edip bolýar. Ondan cemiyetçilik guramasy hökmünde Türkmenistan'da Dünya Türkmenlerinin humanitar asosiasiýasy, özüm Türkmenistan'ın prezidentinin yol başçysyndaky cemiyetçilik gurama var. Sıratlary ulanmaklyk bilen Türkmenistan bozgunlara uly himayet edip bilerdi. Nurberdi şu gün Türkmen cemiyetinde ýyl arasynda bozgunlar meselesine Owganystandaky türkmenleriň hopsuzlyk bilen bagly çeken kynçylyklary, şolaryň serhetde jemlenmegi, bozgunlyk problemasy barada adamlar nähili pikirde şu ýagdaý barada. Bozgunlar bardy. Esasen soňky döwürde şu Owganistan tarapda emele gelen bozgunçylyk meselesi bar. Türkmenistan'da hiç bir tarapdan, resmi tarapdan hiç bir maglumat berilmedi. Türkmenistan'ın Kızıl Yarımay cemiyeti barada da hiç bir maglumatım yok. Onun işleýäni barada da hiç yok. Ýöne 80-nji ýyllarda Eýran'a emelegen bozgunçylyk döwründe Eýran türkmenleri Türkmenistan'a geçipdi. Şol bozgunçylykda Kızıl Yarımay cemiyeti işläpdi. Bu bozgunlara kömek etmek, himayet etmek, İslamik döwletiň bir ahlak ýagdaýyny teklifleýän zat. Nurberdi soňky ýyllarda Türkmenistanyň bozgunlar meselesinde eden işleri barada nähili tejribeler var. Soňky döwürde bir garaşdyrlyga çykanmazdan soň Türkmenistan, Täjikistanyň Jylyköl raýonundan gaýdan türkmen bozgunlaryna kömek etdi. Olary kabul etdi, etesli ýyl geçenden soň olary grajdanlyk berdi. Nurberdi, siz Türkmenistanyň bozgunlara degişli öz milli kanunynyň hem bardygyny aýtdyňyz. Şol kanunda näme diýilýär? Türkmenistan Owgan türkmenleriniň häzirki kynçylyklary nukta nazarından şolara nähili kömek berip biljek. O taýda edilen kömekler halkara düzgünleri boýunça kesiplenýär. Şu Türkmenistan iş geçirmeli, çıktaş etmeli. Çıktaşyzy ýetmeýän ýagdaýynda halkara guramalaryna ýüz tutmaly. Şol kanunyny Türkmenistanyň bozgunlar bilen işlemek boýunça düzgünü hem görkezlen. Egerde bozgunlar ýa-da bozgun Türkmenistanyň territoriýasyna geçecek bolsa, ol hökman şol geçecek ýerindäki serhet gullugyny ýüz tutmaly. Serhet gullugam olary ýa-da oňa hökman düşünürüş bermeli Türkmenistanyň şu urdaky kanunçylygy boýunça. Ondan şolaryň arzasyny, şolaryň haýysnamasyny hökman migrasiýa gullugyny hem Türkmenistanyň hökümetine ýetirmeli. Mesele 3 aýyň dowamında çözülmeli. Şol mesele çözülýän çäde olary Türkmenistanyň territoriýasyna bellilen bir yer bermeli. Olary himayet etmeli hemme tarapdan.
Kardeşim gözelin geçiren söhbetleşlerini dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, bu mesele barada siz hem öz pikir garaýşlaryňyzy, bellikleriniňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimizde hatur edip bilersiňiz. Ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55. Jaň ediň ýa-da SMS ýazyň. Azatlyk Radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk Radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Aşgabatda müňlerçe ýaşaýjynyň ýaşaýan çoğunly daçalyklarynaky ýaşaýyş jaýlarynyň ençemesiniň ýumrulanyny, ýaşaýyş jaýlardan galan ýykyndylaryň, diýirdibilleriň üýşüp duran depeleri emele getirenligi habar berilýär. Ýatlap geçdik, mart aýynyň ahirinde türkmen häkimetleri çoğunlyda onlarça jaýlary ýumrup, galan ýaşaýjylary hem öz jaýlaryny öz elleri bilen ýykmagy şu okuw ýylynyň ahirine çenli wagt beripdiler. Çoğunly daçalyklarynaky häzirki ýagdaý barada kardeşim Merdan Sarif ýörite video raport tayarladı. Şol video raportyň audio ýazysyny bilelikde dinläliň. Bunlar Aşgabatyň demir gazagyndaky çoğunly daçalyklary, TV harasatyň dören sebitini ýa-da urus meýdanyny ýadyna salýar. Mundan bary ýogy 2 aý özel hem öz adaty durmuşyna görä ýaşap oturan ýüzlerçe hojuluň ornuny indi ýykan ýumranlyklar, galyndylaryň we diýirdibilleriň depeleri tutdy. Müňlerçe adamyň ýaşaýyş mekany bolan çoğunly indi tozap ýatan harabaçylyga öwrüldi. Ýatlap geçdik, mart aýynyň ahyrlarynda türkmen häkimetleri çoğunlyda onlarça jaýlary ýumrup, galan ýaşaýjylary hem öz tamlaryny öz elleri bilen ýykmagy şu okuw ýylynyň ahyryny çelini goşudyrnykda puriýe beripdiler. Sondan soň çoğunlynyň ilaty inçimil azap çekip galdyran jaýlaryny guruluş karytary görnüşinde tatyp başlady. 13.000 töwerekdigi çaklanylýan mellik ýerlerinde gurulan jaýlaryň derwezelerinde satlyk we guruluş karytary üçin diýen bildirisler hem peýda bolup başlady. Belläpestek häzir jaýlar ozalky bazar narhyndan telimetse arzan bahadan satylýar. Çoğunlyda ýaşaýjylaryň ýagdaýyny içinden ýerleýän Azatlyk Radiosynyň habarçysy Sultan Açylowa jaýlaryň häzirki wagtda arzanlyşyga düşen narhlary barada şeýle maglumatlary berýär. Çoğunlyda ýumrulýan daça jaýlarynyň guruluşyk materiallaryny satmakda da ilatyň öňünde uly kynçylyklaryň ýüze çykýandygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Alyjy tapmak aňsat däl, gelýän alyjy hem uçyptyz we hasorýar diýip daça eýleri gurrun berýärler. Mysal üçin mundan bir aý ozal $2000 soralan 2 gat jaýaly jaýlaryň häzir $1200-1300 soralýandygy barada maglumatlar bar. Ýaşaýjylaryň guruluşyk materiallaryny äkidere ýerleri bolmandan soň olar köp halatda jaýlaryny alyjylara duruşy bilen sökmän satýarlar. Vilayatlardan gelen alyjylar soňra jaýlary özleri söküp guruluşyk materiallaryny alyp gitýärler. Jaýlar ýumrulyp başlanmadan ozal bolsa, 3-4 otagly 2 gatly jaýlaryň bazar narhy $25-30.000 aralygynda satyba çykarylýardy. Türkmen häkimetleriniň kefitlän soňky möhletiniň golaýlamagy bilen bu etrapym gitdigiçe çolarýar. Jaýlary ardan bahadan satyn alýanlar hem tamlaryň diýerde ýararýaly guruluş karytlaryny alyp, galan bölüklerini bolşýaly taslap gidýärler. Gepin gerdisine görä aýtsak, türkmen häkimetleri yerli ilata kompensasiýa tölemek ýa-da öýü ýykylan hojalyklary alternativ ýaşaýyş jaýy bilen üpçün etmek barada kelam agyz söz aýtmaýarlar. Ýaşaýyş jaýlary ýumrulan çoğunlylaryň mundan soň özlerine ýaşarýaly öý tapmak meselesini çözmek aladasy geljekki ykballary bolsa, diňe olaryň öz gerdinine düşsegemek diýär. Kardeşim Merdanyň taýarlan maglumatyny dinlediňiz.
Azatlyk Radiosynyň Türkmenistandaky habarçysy Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýewiň öý hemde mobil telefonlaryny eýem ençeme gün bäri daşary ýurtlardan jaň edip çykyp bolmaýar. Ýazyjy Amanmurat Bugaýew bu ýagdaýyň sebäbini anyklamak üçin degişli resmiýlere ýüz tutdy. Biz onuň bilen bu synanşygynda başdan geçiren tejribeleri oňa resmiýleriň beren düşündürüşleri barada söhbetdeş boldyk. Amanrada geçen iptäniň 4-nji günden bäri, ýagny penşenbe günden bäri siziň öý we mobil telefonuňyza daşary ýurtlardan jaň edip çykyp bolmaýar. Siz bu ýagdaýyň sebäbini anyklamagy synanşdyňyz. Şol synanşyňyzda nähil tejribeler başdan geçirdiňiz? Men şu ýagdaý bilen gyzyklanyp şäher ara öý telefon edaratyna, Aşgabat şäheriniň telefon aragatnaşy edaratyna ýürüýtüp tutdum. Hemde altynafır mobil telefon aragatnaşygynyň edaratynyň düýü edaratyna ýetdim. Bularyň ähletinden hem maňa berilen jogap, şowurmeňde jogap, biziň telefonlary berge alýan ýerimizde siziň daşary ýurtlara çykmaňyzy gadagarlyk hiçbir zat ýok. 810 belgi, ýani daşary ýurtlara çykylýan kod açykdyr. Orta ýolda näme bolýan bolsa, oňa biziň jogap bermäge hukmymyz ýok diýip jogap berdiler. Eger şol hasan jogap berek bolsa, altynatır mobil aragatnaşyk telefonunyň sorag jogap bürosynyň nomeri 088 088. Ine şondan ýaşuly bizde açykdyr, garan ýagdaý bilen ýok diýip jogap berýärler. Ne bolan ýagdaý şu. Telefonuňyzda daşary ýurtlardan jaň barmadlygynyň sebäbini degişli resmiýler nähil düşünürdiler? Olar bilen biziň aragymyzy dinläp duran, biziň gyzyklanýan meselemize jogap berip duran resmiýler ýok. Olaryň görmejegi, bilmejegi bil, ýöne diňe bir daşary ýurtlar bilen gepleşende oňşgolum bilen telefon aragatnaşygy bilen isle mobil telefondan bolsun, isle öý telefondan bolsun, jaň etseň ony dinleýärler. Ýa-da bolmasa şähersine islenlik gere. Awtologum bilen çykanda mudamy ýerleriniň men muny anamlaýdýanyň sebäbi meselem elmiň boş wagty Juma namazynyň ömüründen mescide gidip mescidde okulyan hutbany dinleýän, şoňun ýörüý toğruluklaryň wekilleri jaň edip değişen olup zannediyorlar ýaşuly mescidiň ýanyna hende maşynyň durar eken diýip. Şol üçin bitine bir telefon ýerlenmezse durmuşdaky islenlik ädimimiz ýerlenýär bilmem. Öwrenşi beripdirdim muňa. Tas 10 ýyldan köprek wagt. Amanrada mundan beýlek bu ýagdaýa nähil çykylygy tapmasy ynanşýarsyňyz? Mundan beýlek çykylyga, açsan çykylyga ýok. Ýöne ömür gören tejribemiz var. Mundan 5-4 ýyl olalım, 6-7 ýyl olalım. Günnäň naşa diýen ýaly telefonlarymyz kesilýärdi. Telefonlarymyz bilen halkara aragatnaşygyna çykyp bilen bolupdyk. Käwat hepde 2 ederim mobil telefonumyzyň nomerini üýtgedip, täze nomerler alýardyk. Uzağa bir hepdeden 10 günden soň kesilýärdi. Häzir hem ýeketäk ýol şol ýöne berkden berk gözegçilik, berkden berk sany dowam edýär. Şo ýagda ýene de gaýtalanır, edilýän kıyar bolup, täzesdiren nomerlerden ýerlerine kesiler, ýöne öwrenşen, degirmenine dogansysan, goýok gürdänine gorkmaz diýilýär. Ondan 5-6 ýyl ol, 2 ýylyň dowamyny 30-35 gedek telefon nomerimizi üýtgedip gördük. Ýene de şo tejribe gaýtyp gelerdi. Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi hem geçirip gutarýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Saatlar ketmeden soň gepleşiklerimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk Radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.